Salamat Vatan TV kanalımızın mehriban tomoşaçylary, yurdumyzdaky we dünýädäki täzelikler bilen ýakyndan tanıştyrýan, saýlanan habarlary gepleşigimiziň ýeni bir sany siziň bilen ýaýlymda. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 19-njy awgustyna aksanyny Türkmenistanyň prezidenti Wengriýada saparda bolar. Lavrov Hadarýaka döwletleriň elçileri bilen duşuşdy. Merkez Aziýanyň prezidentleri duşenmede duşuşurlar. Spalletti Italiýanyň milli ýygynynyň tälimçisi bolly ýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin ne bolsa habarlarymyza giňişlerini geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Wengriýada saparda bolar. Wengriýanyň daşary işler ministri Peter Szijjártó Türkmenistanyň prezidentiniň 19-20 awgust aralygyna Wengriýada saparda boljakdygyny ma'lum etdi. Bu arada Wenger metodologları habar berýär. Türkmenistanyň prezidenti bilen bir qatarda Azerbaýjanyň, Özbegistanyň, Qırgyz Respublikasynyň, Bosniýa-Hersegoviniýanyň prezidentleri, şeýle-de Çekiýanyň, Awstriýanyň we Sloveniýanyň odolky premier ministrleri Wengriýada saparda bolarlar. Bu saparyň barşyny ýokary derejede energetika howpsuzlygy boýunça duşuşyp geçirirler. Ma'lum bolşýaly Wengriýanyň daşary işler ministri Peter Szijjártó Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow bilen telefon arkaly söhbetdeş bolup, Türkmenistanyň iklim howpsuzlygyny üçin etmäge gönükdirilen global howpsuzlyk strategiýasyny işläp düzmek baradaky başlangyjyny gollapdy. Şeýle-de Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban şu ýylyň iýunyny Türkmenistana saparda bolup, Türkmenistanyň Ýewropanyň energiýa üçinçiligini diversifikasiýalaşdyrmakda möhüm goşunt goşup biljekdigini belläp geçipdi. Lavrov Hadarýaka döwletleriň elçileri bilen duşuşdy. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Hadar deňdiniň güni münasibetli Hadarýaka döwletleriň Russiýadaky elçileri, Azerbaýjanyň elçisi Polat Bülbüloğlu, Iranyň elçisi Kazem Jalali, Qazaqstanyň elçisi Davren Abayev hemde Türkmenistanyň elçisi Batır Niyazliýew bilen duşuşdy. Bu arada Russiýanyň daşary siýasat edarasynyň resmi saýtyna belenip geçilýär. Duşukda Hadar sewtindäki köp taraply hyzmatdaşlyk meseleleri boýunça pikir alşyldy. Hadar beýleşlisiniň aratyna munun beýlekde hyzmatdaşlyk ösürmeň uğurlary aralyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem Moskwa şäherine öňde boljak Hadarýaka döwletleriniň daşary işler ministrleriniň duşuşuny görülýän taýýarlyklar maslahatlaşyldy. Sergey Lavrov Hadar deňdini gydaklandyrýan ähli uğurlar boýunça giňişlerini maglumat berdi. Merkez Aziýanyň prezidentleri duşenmede duşuşurlar. Merkez Aziýa döwletleriniň baş tutanlarynyň konsultasiýa duşuşy şu ýylyň sentýabr aýynyň 14-15-nde Duşenbe şäherine geçirmek gözüňde tutuldy. Bu barada Täjikistanyň daşary işler ministri Sirojetdin Muhreddin belläp geçdi. Merkez Aziýa döwletleriniň baş tutanlarynyň konsultasiýa duşuşyna möhüm resmi namalara gol çekmek gözüňde tutulýar. Olaryň iň esasy döwlet baş tutanlary tarapyndan tasdiklanjak jemleýici beýannama bolar. Munun başga-da Duşenbedäki duşuşyň çäklerine iki sany möhüm ulalaşyga gol çekiler. Olaryň biri ýer ulaglary pudowy barada bolar. Beýlekde bolsa ýaşlar siýasaty bilen baglanşykly bolar. Şeýle hem ministriň bellemegine görä, Täjikistan bu sammitiň döwründe ýene-de 12 sany goşmaşa şäherleri guramagy teklip etdi. Olaryň arasynda ykdysady forum, alymlaryň duşuşy, medeniýet şäherler, Sewtiň 5 ýurdunyň milli tagamlarynyň sergisi bolar. Spalletti Italiýanyň milli ýygynynyň tälimçisi bolar. Liçona Spalletti Italiýanyň milli ýygynynyň tälimçisi boldy. Odol Napoli hemde Zenit ýaly toparlara tälim beren Spalletti 1-nji sentýabrda öz wezipe borçlaryna girişer. 64 ýaşyndaky hünärmen bilen 2026-njy ýylyň dünýä çempionatynyň ahyrına çenli şertnama baglaşyldy. 13-nji awgustda Italiýanyň ýygynynyň tälimçisi Roberto Mancini öz isleги bilen bu wezipeni taşlady. Bu hem 2024-nji ýylda geçiriljek Ýewropa çempionatynyň 10 ay öňü sirasynda bolmagy hemmelere haýran galyrdy. Mancini bilen Italiýanyň ýygynyny ýeňilmezek duşuşlary bilen hem meşhurluk gazanypdy. Luciano Spalletti geçen mövsümde Napoli toparyny tälim berip 33 ýyldan soňra bu topary çempion etmek başardy. Italiýalyk hünärmen deň almak maksady bilen toparyň baş tälimçiliginden gidipdi. Italiýanyň milli çempionatyna 2022-2023
9-njy mögsümde iň gowy tälimçi adamlaryň Spalletti UEFA tarapyndan hem iň gowy tälimçi derejesi bilen Pep Guardiola hemde Simone Inzaghi bilen bilelikde dalaşkar görkezildi. Mehribanlar, ene bugünkü size yetirmekden habarlarymyz şurardan ibarat. Şeýle hem Yaponiýada ömrümiň manysynyň dowamaty adly kitabyň tanışdyrylşy. Özbekistanyň we Kyrgyzstanyň prezidentleri Wengriýada saparda bolar. 071 soraw jogap gullugynyň hyzmatlary, arkadagy topary 10-njy ýeňişini gazanyny ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com internet saýtyndan okap bilersiňiz. Käderlikçe bolsa biz siz bilen hoşlaşýar. Ýakynda saýlanan habarlar gepleşigine diýdarlaşýança hoşta bolun.